Assalamu alaykum mehman dostlar, hormatly ýolagçylar. Gahrman arka dağımyzyň, arka dağly gahrman serdarymyzyň saýasynda gün saýyn gülleýän, gül açýan, bedew wady bilen öňe barýan abadan ýurdumyzyň bagtyar raýatlary. Sizi Bakameja Show topornyň adyndan, Türkmen Hova Ýolları aviakompaniýasynyň adyndan, hem de ekipajynyň adyndan ýetip gelýän täze bayramçylygy bilen tüs ýüregimden gutlaýan. Size we siziň maşgalaňyza jan sarlyk, rowaşlyk, maşgala badançylygy we köp şatlyk günler arzu edýän. Goý täze ýylda ähli arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Bu Bakameja Show. Ömürdat baktığına beni yanıma çeken sen melkedi dünyamın ey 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 Felak mendin gayen gözlerim